Hemmä salam, bu gün altynjy günümiz. Biz Akmaýaň ýoly stansiýasynyň ýanyna ýörýäs. Bu gün derwezä ýetäýmeli. Primerno 80 kilometr bar. Hökman suratda basmaly ýetmeli. Sagadam 7, aýyň 20-si, hepdäňem bazar günleri bu gün. Ýöredik onda, hany ýol bolsun, sag-amanja baralyň. Size-de çaý-jaşlaryňyzy zadyňyzy alyň, siz uje ýolda-ýolda çekişdiren ýerlerimizi görersiňiz-dä, hä? Ak ýol. Dawayçy, ýörýäs onda. Ynha meň pyşdyljygym. Daň bilen ýöräp barýas. Gumdan aýtja ýöne. Ana şuň ýaly ýol. Oglanlar şat gidip barýas. Bilýäňmi nähili aýdym aýdasym gelýär? Şirmaýy, şirmaýy, şirmaýy tarahyňdan. Janyňyz sag bolsun. Şuň ýaly suw içip bolýaňyz-a. Ondan soň alyp şeý diýip zyňmaň oglanlar. Gaýrat ediň. Haýyşt oglanlar, gyzlar. Zyňmalyň, alyp çyk. Bir ýerik atýas, sumka atýas, bagaž atýas, tapawut ýok, lýuboý bir ýerine biziňkide şuň ýaly çyk bagaž atýas şeýdip. Alyp gidýäs ýanymyz bilen. Her bir stansiýada, her bir ostanowkada musur bar, şo taýyp atyň. Gaýrat ediň, akyl öwredýändir öýtmäň. Akyl öwretmek her bir ene-ataň işi, meň işim däl. Men prosta aýdýan. Gaýrat ediň. Owadan tebigatymyzy arassaja saklalyň. Hana geçiler aýlanyp ýör. Bizem şeýdip ýöräp çykyp barýas. Şuň ýaly depe gaty beýik. Ondan ýöräp çykmasaň welosipedde çykyp bolanok. E, şul iň ýadatýan zat bizi. Ýokaryk çykýaň, aşak düşýäň, ýokaryk çykýaň, aşak düşýäň. Geçileri sert. Ö, gelerik. Uly ýola nädip taýynlanýas? Suw bärde, sumkada-da bar, ýokarda-da bar, beýlede-de bar. Ana Atabegiňkide-de bar, görýäňizmi? Polny taýynlanýas. Altynjy gün 200 kilometre ýetdik. Eý, begenjimiň çägi ýok. Atabeg, ýadadyňmy? Ýok, ýadaw ýok. Diňe öňe. Diňe öňe. Diňe öňe gidýäs welosipedde. Yza sürüp bolanok oglanlar indi. Dakança. Bu welosipedlerimiz biziň iň populýarny welosiped boldy bu wagt. Hemme kişi tanýar bulary. Näme etjegimi bilemok poka şto. Ýadygärlik diýip özüme alyp galmagymam ahmal. Auksion ýalçyk edip kim köpräk pul berse satmagymam ahmal, jigime bermegimem ahmal. Toşna bilemok entäk näme etjegimi göreris. Siz näme pikir edýäňiz? Ýazyň kommentariýada näme edeliň? Ýadygärlik hökmünde welosiped alyp galaýynmy? Agtyklama aýtmana zat bolar. Ýa sataýynmy? Satyp has başgarak, has gowragyny alyp, entäk ýolumyz kän-dä, ýene nesip bolsa başga ýerlere hem gideris welosipedde. Şo başga welosiped alaýynmy ýa-da jigime podark bereýin, näme edeýin? Belki podpisçikleriň arasynda birine paýlarys, bereris, ýagny konkurs edip. Nähili pikir edýäňiz? Ýazyň kommentariýada. Iň gowy energetik elbetde. Oglanlar şu wagt geldi gollamana. Minnetdar oglanlar. Gördüler gözleri bilen elektriçeski dälligini. Dawayçe, dowam edýäs. Az galdylar. Hawa. Sagat 3-iň ýary Derwezä ýene 40 kilometr galdy. Gowy ýadadyk realno. Depäň üstünde otyrys. Beýige çykdyk dara şu wagt. Ondan dem dynç alýas häzir bir 5-10 minut ondan soň ýene dowam. Bu günki obedimiz kolbasa, halal kolbasadyr. Iň esasy. Ata şu wagt Halal kolbasa iýmeli. Sen, senem ýok diýen o. Nasıl utanma. Oglanlar gata çykdyk. Bunky obedimiz ine. Kolbasa halal elbetde. Yine halal. Da diýýär. Nasıl ata? Tamam. Halal. Hmm. Bak çocuk. Oo, gaty. Mesele. Bilen näme? Iň esasda. Türkmenistanda öndürilýän kolbasa. Valla mı? Valla o. Marda Aha. Krasavçik oglanlar. Malatsa. Altynjy günümizde gaty erbet şemal turdy oglanlar. Nevazmojno gözüň açyp bolanok. Şu motorçylar dur şu wagt. Motorçylar gelýär, nädip sürýäňiz-aý biz motor sürüp bilemzok diýip. Realno ol şemal erbet gözüňi iýip gelýär tozadyp. Gönem streçini sürüp bolanok wapşe agyr. Zordan pedal aýlanýar iň ýeňili goýanymyzda. Ana şuň ýaly kynçylyklar hem bar oglanlar. Ýöne biz sdawat edemzok. Şu adam erbet. Ýaňy ýaşulularyň biri açyk berdi. Tozaýan diýip şo wideo goýdum-a TikTokda. Şony görüp, ýörite şu wagt derwezä dynç almana barýarkalar, ýörite açykyny alyp gaýdypdyr. Şu açkyny berjek diýip. Ynha şuňa açky berdiler, gowy beripdirmi, bakaweriň. Ýolda şu wagt ýene düýeler garşy aldy bizi. Gowmy düýeler? Şundan çykmak kamina şu tapdyk. Stansiýada. Bakawer kolbasa, süýjümi? Ha? Halaldyr. Prawilamyny narşat edip, gije sürüp gelýäs. Derweze. Ýetmeli reska, möjek ýemeke. Altynjy günümiz oglanlar ahyr soň ýetdik oh. Derwezä ýetdik. Öz prawilamyzy naruşat edip agşam sürdük. Gaty gorkunç boldy sebäbi dört-bäş sagat şemal boldy oň üç sagady wapşe hiç ýere hereket edip bolmady tozan göze girip dur. Şeýdip agşam gaýtdyk. Bas Atabek gaýdar gaýtar asly ýaňky stansiýada galjak boldukda aý o stansiýada-da aý eýle beýle ýüz bermediler gaýtdyk gaharma gelşige. Garaz şoň ýalak ilki ýaňky stansiýada galjak bolup soňam aý bar ýeteli ýeteli diýip ahyry ýetdik aý oglanlar. Uf. Ýatarys indi iki üç gün. Bir hepdeden soň почти motory ýok atýar. Nätdi agam? Gowmy? Işdäň açyk bolsun. Ana şu wagt iýip içdik aňyrda. Kafeçikde stansiýanyň ýanyna geldik. Stansiýanyň ýanynda ýatsak gowy bolar diýip, o taýda-da galar ýaly ýer ýok eken-dä. Biz bamyka öýdüp görüşdirdik, o ýok eken. Stansiýanyň ýanyna geldik, häzir palatamyzy dikeris. Şu ýerjikde ýatarys. Gowy zady bärde suw kän, suwa düşüp bolýar. Indi baklaşkaly berýärler-dä bärdäkiler. Ondan şoňa ýuwunyp ýatarys geçip. Erte nesip bolsa ir bilen turmaly. Kratera gitmeli. Ondan soňra Ruhubelende ýola düşmeli. Biz nesip bolsa Ruhubelende 2 günde barmaly. Ine şeýdip 6-njy günümiz soňlanýar oglanlar. Gyzykly bolandyr diýip pikir edýän aralarynda suratjyk paýlaşan montažda. Hä? Onuň ýaňky bölejik ýerlerini gyzykly ýerlerini paýlaşan. Hezil boldy ýöne. Ýaman kyn boldy bu gün. 80 kilometr geçdik. Ertir maksadymyz 100 kilometr geçmek. Bolsa 120. Ýöne güýç wapşe galmady. Janyňyz sag bolsun, galman ýatyp duruň.